Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 19-njy oktýabr 2021-nji ýyl. Eziz ildeşler. Men çykyş edesim gelenak soňky wagtlar. Sebäbi sowuşdym. Ýöne öz nemäm alyp barýan-da. Şu partizanlar bilen söhbetleşik geçirip otyryn, zatly bilen. Ýöne şu çykyşyma mejbur bolup otyryn, sebäbi maňa jaň edip aýt diýip otyrlar. Sebäbi intellekt bar adamlarda, şolar jaň edip aýt diýip otyr-da. Şu näme barada şu duşuşyk barada, OBSE. Bilşiňiz ýaly, Türkmenistanyň aktiwistleri OBSE-niň duşuşygyna bardylar Warşawa. Hemmäňiz bilýäňiz bu zat. O taýda YouTube'da bir topar wideo bar. Bir topar çykyş etdiler bu zatlar boýunça. Şu taýda näme men aýt diýildi da adamlar. Şu hakyky näli zat bolanyny aýt diýdi. Haýyş senden, sen düşündir halka diýdi. Indi men düşünşem boýunça Köpiňiz aýdarsyňyz äzi biz göreşýäs, bular biziň garşymyza göreşenler çykdy diýip. Ýöne biz nähili bularda tapawudymyz bolýa Berdimuhamedowdan ýa Nyýazowyň režiminden eger biz dogruçylygyň ýoluny aýtmasak. Olaram şo surat Türkmenistany seretseň Watan programmany ýa başga program telewideniýe Türkmenistana barsaň gowy surat gurjak ýaly surat. Ýöne aňarsy çüýrükdigini bilip otyrys-a biz hemmämiz. Şu OBSE-niň duşuşygam şeýle ýagdaýda diýseň bolýar. Näme üçin? Men size aýdyp berýän. OBSE hemmäňiz bileňiz, Türkmenistanda öz ofisi bar, öz filialy bar. Şoň garşysynda OBSE girmänkä eýýäm polisiýaň posty bar. Hemmäňiz bileňiz. Şu OBSE arkaýyn siz Aşgabatda baryp bilýärlermi adamlar? Girip öz arzasyny, şikaýatlaryny ýazyp bilýärlermi? Ýok. Sebäbi köpüsi bar, şo taý arza şikaýat ýazanlar, olar şony srazu MHM geçirýärler. Ondan başga OBSE-niň bolandan bäri näçe başlyk boldy? Her 5 ýyldan çalyşan bolsa ine Arsim Tsikoli boldy. Ony dosroçno aýyrdylar Arsim Tsikolini. Ondan soň Sergeý Belýaýew boldy. Onsoň ondan soň Sergeý Belýaýewden soň Iwo Petrow boldy. Iwo Petrowdan soň Natalýa Drozd boldy. Häzir MakGregor. Nä şo döwürde Insan goraýan nemeler gatnamady diýeňizmi? Düşündirmediler diýeňizmi? Elbetde düşündirdiler. Türkmenistanyň ýagdaýyny. Men ynanmaýan şo Annadurdy Hajyýew öz aýal dogany üçin şo taýda aýtmadygyny. Men ynanýan şoňa sebäbi şu postoýan OBSE barşy şo zatlar barada ýatlap geçendir. Ýöne şo döwürden şo Ogulsabyr Myradowa barada bir zat derňew geçildimi? Ýa bir neme bir türkmen nemesine çinowniklerine ýa maşgalasyna bir sanksiýa edildimi? Elbetde edilenak. Ine men sanadym näçe adam. Asim Tsikoli, Sergeý Belýaýew, Iwo Petrow, Natalýa Drozd. Eýýäm men Arsim Tsikoli irräk gaýtdy diýeli-de. Arkalar 5 ýyldan 5 ýyldan bolsa 15 ýyl oturdylar. 15 ýylyň içinde bir zatly etdilermi OBSE diýen zat? Ýa olaryň habary ýokmy o taýda? Şu döwürde Marsum Mirgelowam ýatyrdy türmede. Dogry dälmi? Sapar Mämedem ýatyrdy, Nepes Kulyýew. Häzirem bir topar ine Allaberdi Pygamberdi gidi. Allaberdi Pygamber geldi. Murat Düşemow. Ýatyrmy? Ýatyr. Näme üçin? Sebäbi olaryň ýok ýerden jenaýat iş gozgadylar. Ýok ýerden. A bularyň hereket eden aklara. Biz bardyk diýip, sorak berdik diýip, agzyny dolduryp aýdýarlar. Bir topar wizitka aldyk diýip. Sorak berdiňiz, görkezdiňiz sorak bereniňizi. Ýöne jogabyny görkezeňiz-a, olar näme diýenini. Siz özüňizi surat ýaly reklama eden ýaly bolduňyz. Ýa nädogrymy? Bir şo taýda konstruktiwny bir sorag Annadurdydan çykdy. Annadurdy Hajyýew. Annadurdy Hajyýew aýtdy, haçana çenli siz ikiýüzli bolup ýörersiňiz diýdi. Ekonomika soraga gelende, ekonomika bilen syýasat neme gabat gelende siz ekonomika tarapyny alýaňyz diýdiler-de. Bu näme diýen zat? Ekonomika tarapyny alýaňyz OBSE diýen. OBSE Türkmenistan pul geçirse Türkmenistanda gülälek gülük bolýar OBSE-niň tarapyndan. Ýa nädogrymy? Häzirem şu zatlar bolup otyr-a. Sag boluň siz baranyň üçin. Men hiç zat aýdamak, baranyň üçin sag boluň. Şu sorak bereniňiz üçin sag boluň. Ýöne käbirleri soragam berip bilmediler-ä. Teklip berip ýörler. Olar teklibini ýetişmeýärmiş OBSE. Näme Türkmenistanda üýtgeşik gidip otyr. Bu näme o? Syrap träpka bilen syrtyny syryp başladylarmy? Bärde häli syýasata girmänkä. Şu ýaly bolup dur-da. Bir topar öň nemeler prawozaşitnikle işlemäpdir 30 ýylyň içinde eýleň beýle. Ä siz özüňize sorak beriň. Men e, bagyşlaň, men häzir şu ýerde diýip geçeýin. Men Geldi Kärisow bilen özüňiz bilýäňiz. Itde pişik ýaly. Men o bilen bar-a şeýle bir neme-da. Soňky wagtynda köşeşdik. Ýöne menem şony düşünip otyryn, näme üçin barmadygyny. Sebäbi o taýdan derek ýokdugyny olam bilip otyr. Siz aýdýaňyz, bu öň işlemediler zat diýip-de. E belkim siz öz araňyzda itde pişik ýaly bolandyrsyňyz. Çözülişip bilme. Häzir açylyp otyr-a. Kim içaly bolup işläpdir Türkmenistana? Ýazyjy diýip aýdyp oturanlar. Öz nemesi egindeşi, žurnalist, bile Azatlykda işläp oturanlar aýdyp otyr bu zatlary. Şolaram bize getirip geňeş edip başlyk edip goýjak boldular. Men DWT-de döwründe. Men öňünden bildim-ä bu zatlary. Nähili boljagyny. Indi şu ýerde sorag çykýar. O içaly bolsa, olaryň da bize getirip getirjek adam o nähili oň nemesi, roly bar bärde. Kim tarapa işleýär? Siz ýene aýdarsyňyz Kakamyrat ýene sen degip çykyp otyrsyň. Berdimuhamedow bilen işiň ýokmy? Men ýene-de size aýdýan. Türkmenistanda şu azat ýol alyp bolmaýar. Swobodny put eger-de siz güýç hereket ulanmasaňyz. Ho taryhdan serediň haýsy ýerde aýdyldy Ermenistandan-da geçdä diýildi. Ýok, Ermenistanda geçenaklar. Ermenistanda uje krizis wlasti bolansoň düşündiler Orsýetdeki ogurla o taýda ogurladylar hemme zatlary. Orslaram düşündi bir zatly gerek diýip. Bolmasa olar gidýedi. Onsoň Ermenistanyň oturan ýerini serediň-ä. Olaryň çykan ýerleri ýok. Mejbur bolup özleri taşlap gidýär. Ermenileriň neme taryhyna seretseň Armeniýa ofis diýe. Biziň işimiz bütin dünýä diýe. Ýöne Türkmenistan bilen gabatlaşdyryp bolana bu zatlary. Haýsy ýurdy alaýyň? Şu Fransiýanyň rewolýusiýasy bilen ýarakly alyndymy? Angliýanyň rewolýusiýasy ýarakly alyndymy? Rus neme Russiýa Beýik Russiýa imperiýasynda ýarakly alyndymy? Maňa düýn geldi meň dostum aýdy, men aýtdym azat ýoldan aljak bolup. Nähili azat ýoldan alyp bolýar diýdi. Ine diýdi taryhdan indi geldi diýdi. Ä size diýdi ýarakly rus rusly getirmedimi diýdi. Azatlyk diýip oturan zatlaryňyz diýdi. Hemmesi ýarakly boldy. Ine men göreýin size nähili ine Berdimuhamedow barýar türke nähili siz miting edýäňiz şo taýda. Siz hemmäňiz batlydyrsyňyz batlydyňyz-a. Şu eýtjek, siz türkmenem däl ekeniň diýip çykyp neme diýediňiz. Çykyş edýäňiz zoomlarda. Hany göreli türkmenligiňizi. Hany siziň baranyňyzy. Ýa sizi o elbetde Ankara goýbermezler. Ýöne siz şu Stambulda köpri bloklap bilýäňiz-ä. Bilýäňiz. Hany göreli. Onsoňam men bir zada düşünemok. Siz daşary ýurtda ýaşap ýörsüňiz, türkde dogry dälmi? Dogry. O taýda nelegalny ýaşasaňyz, o taýda gelip sizi baryp aýtsaňyz, men pasportym srogy doldy, bosgunlyk aljak diýsem, elbetde polisiýa neme çagyrýarlar, migrasionny službany çagyrýar. Dogry dälmi? Sebäbi migrasion služba seretmeli. A muny nä öýdüp turzup otyrsyňyz beýle, o alyp gidipdirler, beýle edipdirler, beýle goýupdyrlar. O başga zat, başga ine biziň Daşoguzly zemlýagymyzyň öýüne baryp. Oň öýünde polisiýa alyp gidende o başga zat. Indi şu taýda sorag çykýar. Nirden şo taýda informasiýa bolýar? Kimde bilýärdi şo informasiýa? Ýaşaýan ýerlerinde. Başgalaryňkynyň öýüne baranakla eger elbetde gur şo Daşoguzlyň öýüne barýarlar. Adamlar, Türkmenistanlylar. Öz özüňizi aldadyp oturmaň. Bir realny görjek zady serediň, boljak zadyna. Kakam pahyr aýdýardy, namartlara zar bolanda akan suwa gark boldum diýerdi. Şonuň üçin namartlara zar bolmaň. Gözüňizi açyň. Şu partizan hereketiňizi dowam ediň. Eger-de hereket etmeseňiz, karçka oturarsyňyz. Çörek ýeter ýetmezçilik bolar. Dermanyňyzy sizi ýuwaş-ýuwaşdan öldürip oturarlar. Bärde daşary ýurtdakylara, paň-paňlara ynanmaň. Maňa-da ynanmaň. Sebäbi biz hiç kim bärde oturyp şu taýda Türkmenistana kömek edip bilmeýäs. Nähili nemäň bolaýmasyn. Nähili güýç, diňe ýarak güýçi bolsa baryp edip bolýar o taýda. Ýöne bular çykyp biz palan etdik, biz palan etdik, baýan sorak berdik. Käbirleri teklip berýär ýene bir gezek aýdýan. Näme? Ýöne şo bir ýyldan hiç, bir ýyl geçer, ýene şo bolşy. Häzir serediň syn edip görüň, bir ýyl mundan ozal näme gep gürrüň gidip otyrdy, şony täzeden gaýtalap otyrlar. Üýtgeşik ýok. Üýtgeşik ýok. Bularyň nemesi başga birlerini günäkärlemeli. Öňkülerini. Öňkülerden gaýta tejribe almagyň ýerine olar edipdirler bir zatlar. Ýöne bular günäkärlemek. Sag boluň Türkmenistanlylar. Ýene-de bir gezek, a, ýene-de bir gezek aýdy, o, o neme barada. OBSE barada. 2006-njy ýylda men ýadymdan çykmadyk bolsa, e, Tomasini Beýik Fransiýaň, eý, Beýik Fransiýa diýip, Fransiýaň ilçihanasynyň neme, miras medeniýeti boýunça sowetnigini hem Morro diýip OBSE-de işleýän Fransiýaň raýatyny olaryň garşysyna içaly diýip aýyplaw bildirdiler. OBSE bir zat edip bildimi? Indi özüňize sorag beriň. OBSE siz tarapa ýykylarmy? Öz Işgärlerine kömek edip bilmedik adamlar. Sag boluň. Indiki duşumyza çenli.